Dawara atnazylar bir ýerde ýaýwananyrlan sergi bilen taşdylar. Ondan 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşuna degişli gymmatlyklar, esker hatlarynyň nusgalary we şol döwre degişli dörli serişdeler görkezilýär. Bu bolsa härki döwürde ýurdumyzda türkmen halkynyň taryhyny dowamyny görkezen edermenligine, merdana halkymyzyň watan öňünde bitiren hyzmatlaryna aýratyn hormat goýulýanynyň aýdyň tutnamasyna urly. 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşuna gazanylan ýeňiş güni münasibetli guralan dawranyň dowamyna uruşda wepat bolan eskerleriň ýan ýoldaşlaryna hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Aýdym faly çykyşlar bilen utgaşykly dowam eden dawrada çykyş edenler ýurdumyň durmuşyndan möhüm ähmiýeti bolan şany wakalaryň we döwletli tutumlaryň belent dawralary wetden ýanyny bellediler. Şeýlede dawratnaşlar taryhda öçmejek ýyl goýan pederlerimiziň sarpalanmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hem-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede ajaýyp çykyşlar bilen utgaşykly dowam eden dawrada ýurdumyzyň içeri işler edaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna bir kemsiz tutan ýeri zähme çekip, ýaşlary zähmese ýölik watany wepalyk ruhuny terlemekde uly hyzmatlary bitiren we özüniň manily ömrüni halkyna mehriban topragyna bagş eden Mälikuli Berdimuhammedowyň şuňur watançylyk ruhuny beslenen biz ýeňir saatly goşgy sokally. Munyň özi watan söýüjiligiň, insan perwerligiň we belen adam käşligiň dünýä nusgaly görelmesini görkezen insana bildirilýän hormatyň nyşanyna urly. Şeýlede dawrada türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň Döwlet guşy atly romany esasynda taýýarlanan edebi sazly kompozisiýa dawratnaşlarda ýatançykmajak täsirler galardy. Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň belleşi ýaly ýurdumyzda uruş weteranlaryna hem-de geçen uruşda wepat bolan eskerleriň ýan ýoldaşlaryna döwlet derejesinde hormat sarpa goýulýar. Munyň özi ýurdumyzda Gahrman Arkadamyzyň başyna başlan we Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň başdanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän asyrly işler netijesinde halkymyzyň taryhyny dowamyna döreden ýaşy desturlarynyň dowamy tatarlyanynyň nowata beýanydyr.